Sonra döwlet başçylygymyzyň awtory kerweni Yaponiýanyň premier ministriniň idarasyna geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi garşylanyş dagaraty boldy. Davaranyň başynda soňra hormatly prezidentimiz Yaponiýanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen tanıştyrly. Öz nowatynda Yaponiýanyň premier ministri Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen tanıştyrly. Iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňünde ýadygarlyk surata düşmek dawaratyndan soňra bilelikdäki metbuat beýanaty kabul edildi. Şeýlekem Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Yaponiýanyň ykdysadyýet, söwda we tenagat ministrliginiň arasynda energiýa geçişlerini amala aşyrmak boýunça hyzmatdaşyk etmek hakynda ol şeklen ehtnama yglan edildi.
Sonra hormatly prezidentimizin we Yaponiýanyň premier ministriniň arasynda ýokary derejedäki iki taraplyň gepleşikler geçirildi. Dostlukly ýurdun hökümet başçyny hormatly prezidentimizi hemde ýurdumyzyň wekilit agdalaryny ýene dergedek mährini bereklep, şu gedek taparyň hormatly prezidentimiziň Yaponiýa ilkinji saparadygyny belledi we çakylyk kabul edip Yaponiýa geleni üçin döwlet başçylarymyza hoşallyk bildirdi. Premier Minister Shigeru Ishiba hormatly prezidentimizi Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň milli gününiň açylmagy bilen gutlap, bu akam nasip etdi geçirilen dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesini belledi. Yaponiýanyň premier ministri Yapon türkmen hyzmatdaşlarynyň soňky ýyllarda hil taýdan täze derejä çykarylyp, many mazmun bilen baýlaşdyrylanyny belledi we Yaponiýanyň bu hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemde täze gurlar boýunça giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Dostlukly ýurdun premier ministri betaraply hukuk ýagdaýy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalary bilen 3 gedek berkitlen Türkmenistanyň sebitde we dünýäde paragatçylygy we durnukly düşe üçin etmäge önüktirilen başlangyçlaryna Yaponiýada ýokary baha berilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz öz adyndan, şeýlekem Türkmenistanyň wekiliyetiniň adyndan mehirli garşylanlyklary we mehmansyýarlyk üçin Yapon tarapyna minnetdarlyk bildirip, premier minister Shigeru Ishiba türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyň salamly we iňgo arzuwlaryny ýetirdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyza pursatdan peýdalanyp, Osakada geçirilýän Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň dawarly açylmagy bilen gutlady we bütün dünýä sergisiniň innovasiýalaryň, medeniýetleri özara alşmagy we ähli derejede hyzmatdaşlygyň aýdyň şan bolup durýanyny belledi. Belden şäheri Türkmenistan Yaponiýa bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Ýokary döwlet derejesinde ýola goýulan açyk, netijeli we dostlukly dialog iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmegiň ýetaty şertidir. Döwlet başçylarymyz ýokary derejede geçirilýän gepleşikleriň iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmäge uly tergi berýänini aýdyp, ýokary derejedäki bugünkü duşuň ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşyň ileri türýän ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmagy gowy mümkinçilik berjekdigini belledi we bildirilen mehmansyýarlyk üçin ýene dergedek minnetdarlygyny beýan etdi. Belden şäheri Türkmenistan we Yaponiýa ähli ugurlar boýunça üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler. Iki ýurtlaryň arasynda işçiň syýasy dialog alyp barylýar. Döwlet iqtisady gatnaşyklary ösdürilýär. Medeni insan ulgamyna hyzmatdaşlyk dowam edýär. Şeýlekem parlamentary gatnaşyklaryna uly ähmiýet berilýär. Ýurtlarymyz diňe bir iki taraplyň görnüşde däl, eýsem halkary guramalarynyň Gurultanyna Birleşen Milletler Guramasynyň çäýäklaryny da işçiň hyzmatdaşlyk edýärler. Munyň özi dünýäde paragatçylygy, durnuklylygy hemde durnukly düşe üçin etmäge önüktirilen başlangyçlaryň we teklipleriň ýödary gollanmagyna aýdym görnýär. Şeýlekem türkmen Yapon hyzmatdaşlygy köp taraply formatda Gurultanyna Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa dialogynyň çäýäklaryna üstünlük gösterilýär. Bu dialog köp taraply hyzmatdaşlygyň netijeli görnüşi bolup durýar. Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa formatynyň çäýäklaryny uwa goýjylygy, uly we maýy goýumlary ýaly urlary öýtsin alýan tebit derejesindäki bir näçe ykdysat tasamalar durmuşa geçirilýär. Bir Yaponiýa bilen Merkezi Aziýa goşmak Yaponiýa medeni dialogyň çäýäklaryna hyzmatdaşlygyny ýokary netijeli hadaplaýasyp, hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyz iki taraplyň gatnaşyklaryň ýokary derejesini bellemek bilen esasy ugurlara ünsçekdi. Birinji, syýasy diplomatik ulgamyna özara gatnaşyklar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň türkmen-ýapon syýasy dialogy mundan beýlekde ösdürmäge uly ähmiýet berýänini belläp, iki taraplyň syýasy diplomatik özara gatnaşyklary güýçlendirmek üçin daşar syýasat idaralarynyň ugry, şeýlegem iki ýurdun halkary guramalaryny wekilhanalary boýunça gatnaşyklary işçileşdirmegi teklip etdi. İkinci ugur, tüwda ykdysady gatnaşyklaryň giňedilmegi. Häzirki wagtda çenli Türkmenistanda Yapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyna bir näçe ýer tasamalar durmuşa geçirildi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Yapon hyzmatdaşlary bilen täze ykdysat tasamalary durmuşa geçirmekde işçiň gatnaşyklary dowam etmäge taýýardygyny tasdiklady we şol tasamalaryň ataryna ammiak we karbamid öndürýän ikinji zawodyň, şeýlekem tebi gadan benzin öndürýän ikinji zawodyň guruluşlaryny belledi. Döwlet başçylarymyz medeni insan ulgamda hyzmatdaşlygy üçünji esasy ugur höküminde belledi. Türkmenistana Yaponiýanyň ilçkanasynyň gatnaşmagyna Aşgabatda Yapon kinosynyň günleri, iki biyananyň we Yapon aşganasynyň tanıştyrşy ýaly dürli medeni çäreler iýligleri geçirilýär. 2024 ýylda Aşgabatda Magtymly Pragy medeni seýilgäh toplamyna Yapon ýazgysy Yasunari Kawabatanyň heykeli oturdyldy. Iki ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň arasynda güni gatnaşyklary ýola goýuldy. Türkmenistanda Yapon dilini öwrenmäge uly ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ençeme ýokary okuw we orta mekdeplerine Yapon dili öwredilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Parlamentary gatnaşyklarym Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasynda hyzmatdaşyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar.
döwlet başlarymyz şu ýyl Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygynyň belenip geçiljekdigini, Aşgabat şäherine 12-nji dekabrda geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara paragaçylyk we ananşmak forumynyň bolsa şu ýylyň esasy wakady boljakdygyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdarlanyp Premier Minister Shigeru Ishibani bu forumyň işine gatnaşmaga çagyrdy. Çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Yaponiýa bilen hyzmatdaşlygyndan meýlekde berkitmäge uly ähmiýet berýändigini ýene-de bir gezek belledi. Yaponiýanyň premier ministri çuň manyly çykyş üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, çykyşda beýan edilen teklipleriň ähmiýetini belledi. Hemde şu gedekki gepleşikleriň netijeleriniň uzak möhletli öýdary bähwitli hyzmatdaşlygy iki ýurdun we olaryň halklarynyň awadançylygynyň bähwitine mundan meýlekde ugurlaryň giň gerim boýunça üýtdirmäge ýardym berjekdigine anan bildirdi.